İran İslam Respublikasynyň ýol we şäher guruluş ministri duşmagy döredilen mümkinçiligi üçin hoşalygyny beýan edip, Türkmenistan bilen dostluk gatnaşyklary ösürülmegine Iranyna mühim ähmiýet berilýänini beledi. Hemde burzatdan peýdaranyp prezident Masud Pezeshkiýanyň hormaty prezidentimizi we gahrman arkadamdy beren mehrili salamny we iň gowy arzuwlaryny beýan etdi. Mehman gahrman arkadagymyň ýakyna Irana amala aşan saparynyň we onuň çäklerini Iran İslam Respublikasynyň prezidenti hemde İslam Şurasy Meclisiniň başlygy bilen geçiren duşuklarynyň iki taraplyň gatnaşyklary ösürmäge täze itergi berenligini bellädi. Hormatly prezidentime de dostluk ýurdun döwlet başçylaryna iň gowy arzuwlaryny beýan edip, mehmanyň ýurdumyza saparynyň çäklerini türkmen kärdeşler bilen geçirjek duşuklarynyň we gepleşikleriniň Türkmenistan bilen Iranyň arasyna gatnaşyklary mundan meýlekde ösürmäge ýardam berjekdigine ynany bildirdi. Bellenşýäli Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan 3 gedek ikrar edilen bitaraplyk hukuk derejesine ermek bilen dünýä ýurtlary hemde Awrail halkary guramalar bilen ýakyndan hyzmatdaşyk edýär. Ýurdumyz goňşy döwletler bilen dostluk, ýödary hormat goýmak we ananşmak ýürelgelerine esaslanýan gatnaşyklary alyp barýar. Türkmenistan bilen Iran İslam Respublikasynyň arasyndaky hoşniýetli gatnaşyklar taryhyň jümmüşinden göz başalýan medeni we ruhy gymmatlyklaryň amumlygyna esaslanýar. Ýurtlarymyzyň arasyndaky gatnaşyklar häzirki wagtda iki taraply derejede hemde halkary guramalarynyň çäklerini birik-birige hormat goýmak we ýödary düşünmek ýürelgeleri esasyna ösürilýär. Türkmenistan bilen Iran İslam Respublikasy Birleşen Milletler Guramasynyň we beýleki halkary guramalarynyň çäklerini netijeli hyzmatdaşyk alyp barýarlar. Dewda aqtisady gatnaşyklar döwletara gün tertibiniň möhüm bölegi bolup durýar. Iran Türkmenistanyň daşary sewda dolanşygyna ýetäti orunlaryň birine ýeleýär. Ýalňyz energetika, ulug we ara gatnaşyk, guruluşyk, owagçylyk we ulug kommunikasiýaly pugdaklarda netijeli we ýödary bähwitli gatnaşyklar ösürilýär. Hususy ulgamyň wekilleriniň arasynda gatnaşyklar iýligderli işleňleşdirilýär. Şunun bilen baglanykda söhbetdeşler ýödary hyzmatdaşygy giňeltmekde, aqtisady hyzmatdaşyk boýunça bilelikdäki hökümetary toparynyň möhüm oruny bellediler. We toparyň alyp barýan işi hyzmatdaşyň täze mümkinçiliklerini we ugurlaryny açmaga hemde ýokary derejede gadanlanan alalyşyklary durumşa geçirmek boýunça anyk çäreleri ýerine ýetirmäge ýardam bermäge gönükdirlenler. Duşun ahyryna hormatly prezidentimiz hemde mehman netijeli döwletara gatnaşyklarynyň iki ýurdun dostlukly halklarynyň bähwidine mundan meýlekde ösüriljekdigine hemde pugtlandyryljakdygyna ynany bildirip, birik-birige iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler.